Adam haçan çagalykdan saýlanýar? Seret, ça adamyň çagalygam bir bölek-bölege bölünýär, hä? Haçanda başda hemme ejesi, kakasy iň idealy hasaplaýar. Meselem biri uranda, meselem şu wagt pikir edýäs-da bilýäň. Çagakak bir kaçok biri urýar, daýaw biri. Diýeli meň kakam horda hakykatdanam. Ýöne men kakama aýtsam şo meň arymy alýar diýip düşünýän. Kakam hemmesinden güýçli diýip düşünýärdik çagakaň. Seň üçinem öz kakaň hemmesinden güýçli. Islendik neme üçin. Ýöne wagt gelýär Men kakamdan akylly diýýäň. Hemme zady özüň bilýän ýaly bolýaň. Ol ýetginjeklikde bolýan zat. Haçanda hemme zady ejem kakam görüpdir. Men diňe şony şolaň aýdanyny diňlesem men dogry ýola düşýän diýilen wagtyň sen çagalykdan çykdyň. O sen 30 ýaşda pikir et. Düşünjäň goýrulsyn. Ana şo wagt sen çagalykdan çykdygyň bolýar. Aý, öýli işikli bolanda özüne odelny ýaşap başlaýar şonda uje saýlanýada gowy. Bir şo doglan hojalygyna, şo maşgalaň gelip çykyşyna, şolaň egnindäki ýüke-de baglymyka diýýän. Sebäbi şu wagt görýän-ä 25 ýaşyndaky 25 ýaşyndaky käbir adamlaryň egnindäki ýük meň eýýäm bäşinji, altynjy klasda egnimdedi-da. Onuň çagalykdan haçan e, men şu gelip çykyşyna durmuşyň görkezýän durmuşyň zadyna görä synagyna görä kadýan hawa. Şu an meň oglum 6 ýaşynda 7 ýaşa gelýär-de. Şon şu wagt markete ugradaňda uly alada bolup oturýar-da. Men alada edemok ony, ejesi. A men şoň ýaşyndakam, şoň ýaşyndakam bir dört-bäş kilometr özüm gidip paketlije taba börek satýardym-da, somsa fiçi. Şo, şoň ýaşyndakam, ýedi ýaşyndakam. O-y, meni tanaýanlar o bilýär ýöne, ondan bilemok. O ýedi ýaşda oň çagalygy bilen öz çagalygymy deňeşdiremde, Sowat ýokmy? Her sagadyny, her munduny, her sekundyny Ene taňdan. Jany sag bolsun. Adamlary ýagşy geldirmek, adamlary begendirmek üçin, hakykatdan begendirmek üçin zähmet çekýän ine Ýagşy janyň ojagynda birnäçe sungat işgärleri dostlarymyz bilen ine oglunyňam doglan güni Habypjanyň haýyrly ýigit bolsun, mähriban bolsun Allajan Bol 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 maşyn duragana. Janyň sag bolsun bala. Güllere waza ýetmeýänler. Gül ýüpek. Ikinjisi pommarh. Üçünjisem 200 manatlyk telefon. Bolanda näme 200 manatlyk gyz? Ses çyksa boldy-da. Indi Men heňlenýän kim meň yzymdan şol aýdymy gaýtalap owadan sesi bilen gaýtalap berse baýragy şoňa berjek. Goý garrasyn goja dag. Goý garrasyn goja dag. Goý garrasyn goja bag. Goý garrasyn goja dag. Bolaý bize arkadag. Bolaý bize arkadag. Sen garrama eje jan. Sen garrama eje jan. Jana şapak sarpaly. Bu gyzymyz şapaga mynasyp boldy. Geç çagam. Nesip bolsa indiki ýyl şu şu gapyda toý bolsa seni aýtdyrýan bormy? You my baby You my. Salam älek mähriban aýdym saz muşdaklarym janyňyz sagmy sagamanja işläp ýörmüsiňiz armaň doganjyklarym bu gün goşgy ýazdym onam siz bilen paýlaşasym geldi gitarada aýdyp göresim geldi ýöne hökmany pursatda estrada nesip bolsa geçirjek Goşgyma baha beriň, manysyna göwnüňize ýaraýamy? Size döneýin. Meni ýürekden diňleýän doganjyklarym, sizi öpdüm. Puluň bolsa dostuň köp bolar. Puluň bolsa ýaryň kän bolar. Özlerem şeýle bir Jana jan bolar pul dostlaryň bolsa ýanyňda Özlerem şeýle bir jana jan bolar pul dostlaryň bolsa ýanyňda Ah bular çyn dostumyşyn bary Wah men çyn dostuň zary Maňa sizden hiç zat gerek däl Ýöne maňa duşmanlyk etmäň Maňa sizden hiç zat gerek däl Ýöne maňa duşmanlyk etmäň Günde öýüň aýdym-saz bolar Gara töweregiň ala ýaz bolar. Süýji dilli adamlar kän bolar. Aş dostlaryň bolsa ýanyňda. Süýji dilli adamlar kän bolar. Aş dostlaryň bolsa ýanyňda. Wah sizden hiç zat gerek däl. Bu sözlerim boş ýere däl. Meniň sizden etjek haýyşdym, Diňe maňa duşmanlyk etmäň. Meniň sizden etjek haýyşdym, Maňa ýöne duşmanlyk etmäň. Seni çenden aşa öwerler. Mydam hyzmatyňda durarlar. Hezil edip seni ullanarlar. Kär dostlaryň bolsa ýanyňda. Hezil edip seni ullanarlar. Kär dostlaryň bolsa ýanyňda. Ah meniň kär dostlarym. Aş dost, pul dostlarym. Men bulary bilmeýändir öýtmäň. Haýyşt maňa duşmanlyk etmäň. Men bulary bilmeýändir öýtmäň. Haýyşt maňa duşmanlyk etmäň. Gunça aýdar jemleýän sözüm. Sözlerimi geňlemäň meniň. Dost tapmadym bu giň dünýede. Dost ekenim özüme özüm. Dost tapmadym bu giň dünýede. Dost ekenim özüme özüm. Ah meniň kär dostlarym. Aş dost pul dostlarym. Men bulary bilmeýändir öýtmäň. Haýyşt maňa duşmanlyk etmäň. Men bulary bilmeýändir öýtmäň. Hiç bolmasa maňa. Duşmanlyk bir etmäň.